Türkmenistanyň ilkinji prezidenti, özüni Türkmenbaş diýip atlandyran, öňkü Sowet Giňeşligine ömürlük prezident bolmagyň nusgasyny goýan Saparmurat Niýazowyň ýogalanyny şugun 17 ýyl boldy. Resmi Aşgabatyň maglumatyna görä, ol 2006-njy ýylyň 21-nji dekabryny tarpa-taýyn aradan çykdy. Azatlygyň ýerli habarçysy ýöneki adamlaryň arasynda Niýazowy ýagşylykda ýatlaýan raýatlaryň hem az däldigini habar berýär. Bundan öňkü ýyllarda hem ýogalan gününe gabat ony Mehriban atamyz diýip ýatlaýan, suratlaryny, videolaryny, goşgularyny paýlaşan adamlar bolardy. Ýöne bu ýyl Golaýda Aşgabatda bolan Ýewropal türkmeniň maglumatyna görä, ýurtdaky garyplygyň we korrupsiýanyň ýagdaýy adamlary hasken alada goýýany meňzeýär. Bu ýagdaý Niýazow bilen Berdimuhammedowyň barhakken deňeşdirilmegine, ilkinji prezidentiň has gowy ýolbaşy bolup görünmegine getirýän ýaly. Üstesine häzirki hökümetdäki korrupsiýa, paraxorluk barada çykýan habarlar hem adamlary öňkü we häzirki ýolbaşylary deňeşdirmäge mejbur edýär. Sebäbi bu agyr ýagdaýyň we çykalgasyzlygyň täsiri indi barhakken hozalykda duýulýar diýip anonimlik şertine urlaşan Ýewropal türkmen aýtdy. Imoda Saparmurat Niýazowyň suratlary paýlaşylýar. Adamlar onu gowy sözler bilen ýatlaýarlar. Türkmeniň garaşsyzlyk taryhyndaky iň öňüt ýolbaşy, halky daýhany baýadan adam diýip ýatlaýarlar. Balkanawatda gurply adamlar ýygynyşyp 21-nji dekabrda ilkinji prezidentiň hatirasyna sadaka bermegi meýilleşdirýärler. Diýip Azatlygyň habarçysy 20-nji dekabrda habar berdi. Emma döwlet eýçiliginiň näkmetdi wagtda ilkinji prezidentiň ýogalan senesi ýatlanmaýar. İkinji prezident ony öňkü ýyllarda birki edek hatiralan hem bolsa hakykatda dowamly deniýazawlaşdyrma siýasatyny alyp bardy we öz adyndan hasken kitap çykardyp aýdymçy we DJ bolup çeper dörüjülükde öňkü şahirden hem has öňe saýlandy. Pikirini paýlaşan ýaşaýjylaryň sözlerine görä, ikinji prezidentiň häkimiýet başyna geleninden soň açylan üýtgeşik talentlary türkmen halkyna ören gymmat düşdi. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine urlaşan ýaşaýjy ýurt başyna arkada gelip doýagarna nahar ýeniniň ýadyna düşmeýändigini aýtdy. Niýazow döwründe 50 kilogram un 16 manatdanny, 1 kilogram şeker 1 manada yetmezdi. Häzir 50 kilogram un 600 manat, 1 kilogram şeker 25 manat. Puldaky inflasiýa we işsizlik daýhanlaryň barha beter gysylmagy Saparmurat Niýazowyň gowlukda ýatdyrylmagyna sebäp bolýar. Diýip Azatlygyň söhbetdeşi pikirini dowam etdirdi. Berdimuhammedow işleýän daýhana pul bermän häkimiýete gelen ilkinji gününden aýdymçylara, özüni öwen şahyrlara pul berdi. At derece paýlady, tonalap buğday, paýty ýetişdiren daýhanlar garyp düşdi. Valyutanyň durnuklygy hem uly Berdimuhammedowyň ýakynlarynyň bähbidine hyzmat etdi. Diýip ýaşaýjy aýtdy. Ýaşaýjy Niýazow döwründe hem iki kurs oýunynyň oýnalanmagyny we munyň emellerleriň bähbidine bolanmagyny. Birinji prezidentiň bu siýasaty öz bähbidine ulananlygyny aýdyp, şol wagtda onuň halkyň bähbidini aranlygyny öňe sürýär. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar birinji we ikinji prezidentleriň döwründäki ýaşaýyş, durmuş şertlerini deňeşdirip, bir-birlerinden habarsyz häzir hökümetde diňe Berdimuhammedowleriň bähbidiniň ileri tutulýanlygyny aýtdylar. Raýatlaryň käbiriniň pikirine görä, Niýazow te diktator ýolyny saýlap alýança 1997-nji ýyla çenli hakyky watan söýüji, halkyň aladasyny ýürekden edip gelen ýolbaşy bolupdyr. Adamlar Türkmenbaşyny Berdimuhammedowdan sähel gowy bolan üçin gowy sözler bilen ýatlaýar. Diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Onuň pikirçe, ol ýa-da beýleki edara bellenen täze ýolbaşçy öňkülerden has gowy bolmasa, öňkü ýolbaşçylar hemişeden ýaly gowlukda ýatlanýar. Türkmenistan Niýazowdan hem erwet diktator garşy almaly boldy. Şol sebäpden Niýazow halk üçin en gowy padşa bolup görünýär. Diýip ol aýtdy. Bu pikir bilen Azatlygyň beýleki söhbetdeşleri hem alaraşýar. Olar uly Berdimuhammedowyň gelen gününden öz bähbidini halk bähbidinden ýokarda goýanyny, ýa-da okuw ýermegiň parasynyň Türkmenbaşy döwründäki bilen deňeşdirer ýaly bolmanyny, gerekmejek guruluşlara harçlanan milliardlarça döwlet serişdeleriniň fonuny etirap, o ýerlerindäki infrastrukturanyň tozanyny, suw, gaz,
elektrik üçünçülüğünün juda yaramazlaşanlygyny aýdýarlar. Niýazow döwrüne çetki obalarda elektrik togy bir sagat kesilse şikayet edip prezidenti ýetirip bilseň, poşta ýa-da daşary ýurt metbugaty arkaly tapawdy ýok mesele derrew çözülerdi. Häzir Berdimuhamedowlar bu problemalary eşidip bilip otursalar hem mesele çözülmeýär. Bu Niýazowyň ýagşylykda ýatdanylmagyna esas bolýan esasy ýagdaý bolsa gerek. Diýip bir ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Niýazow öz döwrüne metbugaty şahsiýet kultuny döretmek, beýleki ýolbaşçylary günäkärlemek üçin gaty gowlanýardy we hakykatda häzirki bir partiýa däl, eýsem bir adam dolandyryşynyň esaslaryny goýupdy. Şeýle-de Sowet partiýa mektebindäki tejribeleri, wada bermek ustaatlygy, rola girip gürlemegi, başarmagy oňa ananýan ýa-da ananasy gelýän adamlaryň sanyny köpeldýärdi. Mysal üçin, ol Merkezi Bankda ogurlanan millionlarça dollaryň tapyljakdygy hakyndaky wada ýaly köp, ýöne hiç wagt soň gelmedik wadalar beripdi. Osman aýyndan bäri ogurlyk kiripdir. 41 milyon 500 bin dollar ogurlanypdyr. Ýeriň astynda da bolsa çykararlar. Ýeriň astynda pulomylar jenaýetçini tutar. Şu ýeriň astynda da bolsa çykarar. Halka hyýanet edip bugün ýekejesi sapmaz. Ýekejesi kaçyp gitmez. Ýeriň astynda da bolsa tapar. Ýeriň astynda bolsa çykarar. Synçylaryň we öz wagtynda bili işleşen öňkü emellarlaryň tasdiklamagyna görä, Niýazow il ýüzüne bir zat aýdýardy. İş ýüzünde bolsa düýüpden başga hereket edýärdi. Golaýda türkmen manadynyň dolanşyga giýirilmeginiň 30 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilen söhbetdeşlikde aýdylmagyna görä, ol daşary ýurtlara eksport edilýän önümleriň getirýän giýirdejesiniň diňe prezidentiň gödäwçiliginde saklanmagynyň we halka hasabat bermeden harçlanmagynyň, maliýe puwdagyndaky ýapyklygyň we manadyň çökmeginiň esaslaryny goýupdyr. Niýazow bilen işleşen we onu ýakyndan tanıyan Nurmuhammed Hanafow hem Niýazowyň 200 adam bolanyny, hatda bir gezek çağalykda gören görgüler üçin halkdan kine saklaýanyny hem dilinden sypdyranlygyny görüň berdi. Oň siýasaty 200 siýasatdy. Diline bir hakykatda etken hereketi başka. Diline hemme zat güläläwli edip, o durmuş gurar zat diýip yalan sözläp, korrupsiýanyň esasyny goýdy. Şuňkularym şonu dowam etdi. Ýöne buňkular oňaly bir owdan sedip aýdybelenok. Diňe şol Erbet tarapyny ýazystan alypdyrlar, şonum dowam etýärler. Saparmurat Niýazowyň oglan eden täze owa siýasaty, mekteplerde we ýozlarda okuw ýyllaryny gyýysgaltmak esasynda geçiren bilim reformasy, müňlerçe saglyk işgäriniň işini ýitirmegine, tejribeli lukmanlaryň daşary ýurtlara gitmegine getiren saglyk reformasy, gartaşan adamlara uly zaruran pensiýa reformasy, daşary ýurtly iş öwürleri bilen ýola goýan ýapyk köp soraw dereden iş we tölew praktikasy, kanunçylyk, medeniýet, metbuat urlarynyňky ýykgynçylykly siýasatlary halkyň ýyl-ýyldan garyp düşmeginiň, sowatsuzlaşmagynyň, saglygyny we döwlet ýolbaşçylaryna bolan anamly ýitirmeginiň esaslaryny goýdy. Gurbanyňly Berdimuhammedow bu ýoly öz derejesinde dowam etdirdi. İşsizleriň, türme düşýänleriň, bozulýan maşgallaryň, ýetim galýan çağalaryň sany azalmat diýip Awstriýada ýaşaýan raýat aktivisti, öňkü diplomat Nurmuhammed Hanafow adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy.